Lewap welaýatyna ýol polisiýasy sürüjülerden awtowloglaryň korpusynyň gara renkli böleklerini şol sany radiator gözeneklerini ak renkle boýatdyrmagy talap edýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Türkmenistanyň häkimetleriň gara we goýu renkli awtowloglary ak renkle boýatdyrmak talaplary ýan bir näçe ýyl bäri dowam edýär. Häkimetler ulaglar boýunça renk talaplaryny ýyl-ýyldan täze derejelere çykarýarlar. Nobatdaky talap ulaglaryň korpusynyň öň tarapynda ýerleşýän radiator gözenekleriniň ak renkle boýadylmagydyr. Lewap welaýatynyň ýol polisiýasy ulaglaryň radiator gözenekleriniň ak renkle boýadylmagy bilen bir hatarda awtowloglardaky ömür çyralarynyň töwereklerindäki gara renkli bölekleriň we bamperleriň hem ak renkle boýadylmagyny talap edýär. Galbertede täze talaplara görä egerde ulaglarda gara renkli basgançyk bar bolsa, olar hem ak renkde bolmaly. Habarçynyň maglumatlaryna görä sürüjüler ýaňsy bilen mundan beýlek hatda ak renkli teker talaplarynyň girizilmegi barada gurrun edýärler. Habarçy Lewapda ulaglaryň renki boýunça täze talaplaryň bir hepde bäri dowam edýändigini habar berdi. Şeýle-de ol täze düzgünleriň dilden görkezme esasyna girizilendigini habar berdi. Sürüjüleriň sözlerine görä ýol polisiýasy köçelerde radiator gözenegi ýa-da bamper gara renkde bolan awtowloglary saklaýar. Golaýda awtowlog bilen Farapdan Türkmenabada baran bir sürüji ulagynyň kuzowundaky gara renkli bölekler sebäpli ýol polisiýasy tarapyndan saklanan ony gurrun berdi. Sürüji ýol polisiýasynyň 5 işgärine 100 manat meşberini töleg töläpdir. Ýogsa da olar ulagyň jerime durulgatyna äkidilmeligini aýdýarlar diýip sürüji gurrun berýär. Türkmen Nokot News neşri geçen dekabrda awtowloglaryň radiator gözenekleriniň we bamperleriniň ak renkle boýadylmagy barada habar berdi. Neşir Türkmenistana radiator gözenegi we bamper ak renkle boýalan ulagyň suratyny çap etdi. Neşriň maglumatlaryna görä bamper we radiator gözenekleri ak renkle boýalmadyk awtowloglar guratlyk barlygyndan geçip bilmeýär. Türkmenistana ak renk prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň söýgüli renki hasaplanýar. Ýöne Berdimuhammedowyň özi ýurdun ak renkli awtowlog zerurlygyny ısly howa şertleri bilen düşündirýär. Ýatlasak 2019-njy ýylyň awgustynda Russiýanyň premier ministri Dmitri Medvedew Türkmenistana eden saparyna ýany bilen Russiýada öndürilýän Aurus gysymly awtomobilden bir nusga alyp bardy. Berdimuhammedow bu ulaglary istek bildirýändigini aýtdy. Ýöne olaryň renkiniň ören möhümligini bellidi. Bilýäris ulagyň renki hökman ak bolmaly diýip şonda Rus premieri Berdimuhammedowa ýüzlendi. И самое главное — цвет. Цвет мы знаем, что белый должен быть. Потому что, вы знаете, жарко у вас. Да, у нас Şonda Berdimuhammedow ulaglarda ak renk talabynyň sebäplerini Türkmenistanyň ysly howa şertleri bilen düşündirdi. Türkmen Nokot News neşri Türkmenistanyň awtowloglardan edilýän renk talaplary barada aprelyň başlaryna beren habaryna ýakyn wagtlarda ýyzgy tekerleriň arkasyna kuzowa berkidilen rezin palçyk sowujularyň ýagny brizgawikleriň hem ak renkle boýadylmagynyň talap edilmegine garaşlýanyny habar berdi. Bu talabyň Aşgabatda güýje girmegine garaşlýardy. Palçyk sowujular esasan 90-njy ýyllarda öndürilen 4x4'lük ulaglarda we Russiýada öndürilen awtomobillerde bar. Aşgabatda ol ýa-da beýlek sebäpler bilen sürüjülük şahadatnamalary ellerinden alynan sürüjüler Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň 25-nji aprelde habar bermegine görä şahadatnamalaryny ýygyna gaýtaryp almak üçin hem jerime tölemeli hem de awtowlogu guratlyk barlygyndan geçirmeli. Munyň üçin bolsa ulagyň öň tarapynyň ähli gara detallarynyň ak renkle boýadylmagy talap edilýär diýip neşir ýazýar. Türkmenistanyň kanunçylygyna ýurdun çägine hereket edýän transport serişdeleriniň belli bir renkde bolmagy talap edilmeýär.